Yusuf Suresi Yusuf Suresi Mekke dinen sürelerden bolup ol 111 ayetden ibarettir. Bu sürenin başından başlap ta 101-nji ayetine çelli Yusuf peýgamberiň kyssasynyň beýan edilýänligi üçin Yusuf peýgamberiň adyda kılıpdyr. Bu süre Peýgamberimiz Muhammed aleyhissalamyň Allah şärik goşýan Mekkeli kapyrlar tarapyndan ediyet berilip, agyr ulnar geçirýän döwrüne indirilipdir. Rahman we Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Elif Lam Ra. Bular aydın kitabın Kur'an'ın ayetleridir. Taqiq biz onu sizin akıl yetirmeniz için Arap dilinde Kur'an edip indirdik. Ey Muhammed, biz sana bu Kur'an'ı vahiy etmek bilen kıssaların in gödörünü beyan ediyariz. Yöne sen mundan odal bulardan bir habardın. Bir vatlar Yusuf atasına, kakasına, ey atam, men düşümde 11 yıldır günü ve ayı gördüm. Oları bana secde ediyen halde gördüm dedi. Yakup, ey oğulcuğum, sen düşümü doğullarına aytma. Sana dudak kurarlar. Taqiq şeytan adamlar için eşkar düşmandır dedi. Taqiq, Perverdigarın seni gelecekte peygamber edip saylar ve hadiselerin düşlerin yorgudunu uğradır. Şeydivem, mundan öke ata babaların bolan İbrahim'e ve İshak'a nıgmatını berşiyali, sana ve Yakup'un başkalasına da nıgmatını verer. Taqiq, senin Perverdigarın ehli adı bilyendir, hikmet eyesidir. Taqiq, Yusuf ve onun doğullarında soğrayanlar için avratlar vardır. Bir vatlar Yusuf'un ene başka doğulları doğurti biz bir topar bolsak da Yusuf ve onun insi atamız için bizden hat söýgülürek. Taqiq, bizim atamız görünüp duran yanlışlıktadır. Yusuf'u öldürün ya da onu bir yere taşsan, oy atanızın insi yalnız size gönüksün ve ondan son hem tövbe edip yaxşı kowum bolarsyňyz diýdiler. Olardan biri söz alıp Yusuf'u öldürmäň. Eger ona bırdat etmekçi bolsaňyz, onu guýunyň düýbüne taşsaň, geçip barýan kerwelleriň biri onu alyp gitsin diýdi. Bu pikir gollanlaryndan soň Yakup'un ýanyna gelip, ey atamyz, Yusuf'u bize inanmaz ýaly saňa näme boldy? Elbette biz ona ýaşylyk etmek isleýäris. Onu ertir biziň bilen iýber, geçsin, oýnasyn. Elbette biz onu hökmen gorars diýdiler. Yakup, onu Yusuf'u alyp gitmeňiz meni juda gamgyn eder. Men siziň ondan gapyl galmaňyzdan, onu hem möjeň iýmeginden gorkaryn diýdi. Olar bir güýçli hem köp sanly topar bolup durkak, onu möjek ise, onda taqiq biz uly diýana maskaraçylyga galar diýdiler. Onu Yusuf'a alyp gidip, bir agzdan onu goýunyň düýbüne taşlamaklyk barada karara gelenlerinde biz ona Yusuf'a, ey Yusuf, sen olara bu eden işlerini, olaryň garaşmayan wagtlaryna hökmen habar berersiň diýip wahy etdik. Olar giýjara ağlaşyp atalarynyň ýanyna geldiler. Olar, ey atamyz, biz ýarşmaga gitdik. Yusuf bolsa goşumyzyň ýanyna goýduk. Şonda onu möjek ýitdir. Ýöne sen dogrymy aýtsak hem bize inanmarsyň diýdiler. Onun köýnegini başga yalan gana boýap getirdiler. Şonda Yakup, ýok, siziň haýhowusyňyz bir ýaman işi size gödel edip görkezdi. Indi maňa düşeni gödel sabr etmekdir. Siziň aýdýan zatlaryňyza garşy ýardym talap ediljek diňe Allah'dır diýdi. Bir kerwen geldi, suwçylaryny iýberdiler. Suwçy gowany goýa sallady. Buşluk bu bir oglan diýdi. Onu Yusuf'u söwda harit hökmünde öz kerwenlerindäki beýleki ýolagçylardan gillediler. Allah olaryň edýän zatlaryny bilýändir. Onu Yusuf'u ardan mahat sanyjy dirheme satdylar. Olar ona Yusuf'a ähmiýet bermeýärdiler. Onu satan alan Misriň weziri aýalyna, onu hormatlap sakla, belki bize peýdasy deger, ýa-da onu oğulluk alar diýdi. Ine şeýdip biz Yusuf'u ona hadiselerin düşlerin yorgudunu öğretmek için ol yerde yerleştirdik. Allah işinne üstün çıkıcıdır, yöne adamların köpsi bilmediler. Yusuf kamillik yaşına yetenne ona hikmet ve ilim verdik. Yaxşılık ediyenleri ine şeydip silahlar. Onu Yusuf'u öýünde saklayan ayal, onun nefsinden, cinsi isleginden muradına yetmek istedi, hem de kapılar mäkem ulplap, hani bärik geldiydi. Yusuf, Allah saklasın, taqiq ol menin perverdigarimdir. Ol maňa ören ýaxşylyk etdi. Taqiq zalimler halas bolmadylar diýdi. Ol ayal taqiq oňa Yusuf'a maýyl boldy. Eger perverdigarynyň delilini duýdurşyny görmedik bolanda, Yusuf hem oňa maýyl bolardy. Ondan erbetligi we paýyş işi towmak üçin ine şeýle etdik. Elbette ol Yusuf ihlasly bendelerimizdendir. İkisi de gapa algady we onuň Yusuf'un köýnegini arka tarapyndan ýırtdy. Gapynyň ýanynda onun adamsyna gabat geldiler. Şonda ol ayal, senin maskalaňa erbetlik etmek isleýän kişiniň jedaty zindana taşanmakdan
ya da aza verici adaptan başka näme bolup biler diýdi. Yusuf ol aýal menden muradyna ýetmek islet diýdi. Muňa onuň ählinden bolan bir şaýat güwa geçip, eger onuň köýnegi öň tarapyndan ýyrtylan bolsa, onda aýal dogry aýdýar. Ol Yusuf bolsa ýalan söýleýänlerdendir. Eger onuň köýnegi arka tarapyndan ýyrtylan bolsa, onda aýal ýalan söýleýär. Ol Yusuf bolsa dogry söýleýänlerdendir diýdi. Wedir köýnegiň arkadan ýyrtylandygyny görende, şüphesiz bu siziň aýallaryň mekirligiňizdendir. Taýyk siziň hiläňiz juda uludur. Ey Yusuf, sen bu işi gowlama, hiç kime aýtma. Sen aýal hem ötünç soru, çünki sen günäkärlerden boldun diýdi. Şäherdäki aýallar Wediriň aýaly hyzmatgarynyň şöhwetinden muradyna ýetmek isläpdir. Işk onuň kalbyny eýläpdir. Taýyk biz onuň göz görtele ters ýoldadygyny görýäris diýdiler. Ol aýal olaryň hilegärliklerini, gıýbatlaryny esdende, ol aýallara çakylyk iýerdi. Olara ýatlanyp oturulan düşökleri taýýarlady. Oglaryň her birine bir pyçak berdi. Soň Yusufa olaryň öňüne çykdydy. Aýallar onu Yusufa görenlerinde onu ören beýik katapladylar. Oňa hayran galyp ellerini kesdiler. Hemde ähli kemçilikden päk bolan Allahyň hak üçin bu insan näl, bu keremli perişteden özgösi däldir diýdiler. Ol aýal, ine meni şu hakda aýypladyňyz. Dogurdan hem men onuň şöhwetinden muradyma ýetmek istedim. Ýöne ol meni ret edip päk galmak istedi. Eger ol meniň emreden dadymy etmese, hökmän zindana taşlanar we elbetde mertebeti pete düşenlerden bolar diýdi. Yusuf, ey perwerdigarim, olaryň çağırýan dadymdan maňa zyndan has ýaşy. Eger menden olaryň hilelerini, sapaklaryny towmasaň, olara maýyl bolup nadanlardan bolaryn diýdi. Onuň perwerdigar dilegini kabul etdi. Şeýdibem, ol aýallaryň hilesini ondan sowdy. Taýyk ol ähli dady eşdiýändir, bilýändir. Soň olar Yusufyň günäsizligi baradaky delilleri görenlerinden soň hem onu belli bir wagta çenli gep gurrun ýatýança tutsaklykda saklamagy makul gördiler. Zindana onuň bilen iki ýigit hem girdi. Olaryň biri men düýüşimde şerap sakyp berenimi gördüm diýdi. Beýlekse men düýüşimde kellämiň üstüne çörek alyp gidip barýarkam, ondan kuş çokýanyny gördüm. Bize munyň ýorgudyny habar bersene. Çünki biz seniň ýaşaryk edýänlerden diňini görýäris diýdi. Yusuf, size rızkal edilip beriljek tagam entekside gelmänke men onuň ýorgudyny habar bererin. Bular maňa perwerdigarymyň öwreden datlardyr. Çünki men Allah inanmayan, ahireti inkar edýän kowmyň dinini terk etdim. Men atalarym Ibrahimyň, Ishagyň we Ýakubyň dinine eýerdim. Biziň Allah ibadet etmekde oňa hiç bir şärik goşma hakymyz ýokdur. Bu iman getirmek bize hem de insanlara Allah'ın fadly keremindendir. Ýöne adamlaryň köpsi şükür etmeýärler. Ey meniň zindandaky iki dostum, dürli görnüşli hudaýlar ýagşymy ýa-da ýekata hökmürawan Allah ýagşymy? Siz ondan Allah'dan gaýry siziň we ata-babalaryňyz totlap dakan atlaryna ibadet edýärsiňiz. Allah olara ibadet etmek barada hiç bir delil indirmedi ahiri. Höküm bolsa diňe Allah'ınkydyr. Ol diňe özüne ibadet etmeňizi emredýär. Ine dogry din şudur. Ýöne insanlaryň köpsi bilmediler. Ey meniň zindandaky iki dostum, indi iş düýüşüňiziň ýorgudy baradaýdyr bolsam, biriňiz hojaýyna öňküýal şerap sykyp berer, beýleki biriňiz asalar, kelletini guşlar çokar, siziň ol soraýan düýüşüňiziň ýorgudy şeýle boldy diýdi. Yusuf, olardan halas bolmagyny umyd edýän kişi, özüniň zindanda biýüne saklanýandygyny ýetirmek maksady bilen meni hojaýynyň ýanynda ýatla diýdi. Ýöne oňa hojaýynyň ýanynda Yusufy ýatlamagy şeytan unutturdy. Şeýdibem, Yusuf zindanda bir näçe ýyl galdy. Bir gün hökümdar, men düýüşimde 7 semiz sygyr görýärin. Olary 7 tane arryk sygyr ýer. Ýene düýüşimde 7 ýaşyl sümbül we beýlekiler guuru bolan sümbüller görýärin. Ey emeldarlar, eger düýüşi ýörýän bolsaňyz, hany maňa düýüşimiň ýorgudyny aýdyn diýdi. Bular bulaşyk düşünüksiz düýüşler. Biz beýle bulaşyk düýüşleriň ýorgudyny bilmeýär diýdiler. Ol iki kişiden halas bolan köp wagtdan soň düýüş meselesi sebäpli Yusufy ýadyna saldy. Hem de onuň ýorgudyny men habar bereýin, meni zindana ýiberiň diýdi. Ol Yusufyň ýanyna gelip, Yusuf, ey dogurçul, bize 7 semiz sygyryň 7 arrygy sygyry iýmegini we 7 ýaşyl sümbül we beýlekiler bolsa guuru sümbüller barada ýorgud edip ber. Olaryň bu düýüşiniň ýorgudyny bilmekleri üçin men adamlaryň ýanyna dolanyp baraýyn diýdi. Yusuf 7 ýyl tagalla edip dähmet çekip buğday ekersiňiz, ýygnan hasylyňyzy ambarlarda başy sümbülli çiýbigi bilen goýun.
diňe iyijek az mukdarlardaky buğdaýy ulanın. Soň onuň ýylynyň 7 ýyllyk gytlyk geler. Ol ýyllarda tohumlyk üçin alyp galjak az mukdardaky buğdaýyňyzdan başga ýygnan gallalaryňyza iýmeli bolarsyňyz. Soň onuň ýylynyň 1 ýyl geler. Şonda ol ýylda insanlara bol ýagyş ýagdyrlar we şonda mallaryny sagarlar, miwelerin suwuny içmek üçin sıkarlar diýdi. Hökümdar onu Ýusuby meniň ýanyma getiriň diýdi. Oňa Ýusuba ilçi gelende ilçe, hojaýynyňa dolan, oňa ellerini kesen aýallaryň wakaty nähildi diýip sora. Şüphesiz meniň perwerdigarym olaryň hilelerini bilýändir diýdi. Hökümdar aýallara, Ýusubyň şöhwetinden muradyňyza ýetmekden maksadyňyz näme? Diýdi. Aýallar, Allah saklasyn, biz onuň hiç bir ýamanlygyny görmedik diýdiler. Misir weziriniň aýaly indi hakykat aýan boldy. Men onuň şöhwetinden muradyna ýetmek istedim, emma ol dürüst kişilerdendir diýdi. Ýusuf, men muny adamsynyň ýoklugynda oňa hyýanat etmändigmi we onuň Allah'ın hainlerin dudağını başa bardırmayanlığını bilmek için ettim diýdi. Men nefsimi aklamayarım, çünkü nefs elmidama yamanlığı emredicidir. Diňe perwerdigarymyň merhamet eden bendesi yaman işlerin uğruna gitmez. Taqiq, meniň perwerdigarym bagşlaýjydyr, rehim şepagatlydyr. Hökümdar, onu Ýusuby maňa getiriň, özüme geňeşçi ýakyn adam edeýin diýdi. Hökümdar onuň bilen görleşende, bugün sen meniň ýanymda mertebeli, ynamdar kişiň diýdi. Ýusuf, meni şu ýeriň hazynalaryna gödekçilik edip belle, çünkü men gowy gödekçilikde saklaýjy, bu işiň ýagdaýyny bilýändirin diýdi. Şeýdip Ýusuby islan ýerine ornaşmak üçin ol ýerde Misirde ýerleşdirdik. Biz islan kişimize rahmetimizi nesip eder. Biz ýaşylyk edýän dürüst dindar kişileriň hakyny sogabyny köýdürmez. Elbetde iman getirenler we günahlardan saklanýanlar üçin ahiret peşkeşi has haýyrlydyr. Ýusubyň doganlary geldi we onuň ýanyna girdiler. Ýusuf olar tanady, ýöne olar onu tanamadylar. Ýusuf olaryň hajatlaryny bitiren soň olara, "Maňa ata bir erkek doganyňyzy iniňizi getiriň. Görmeýärsiňizmi, men buğdaýy dolu ölçäp berýärin, men mihman töýerleriň ýaşydyryň. Eger onu iniňizi maňa getirmeseňiz, size meniň ýanymda bir ölçek mukdardaky buğdaý hem ýokdur. Onu getirmeseňiz maňa golaýlaşmaň" diýdi. Olar, "Onu atasyndan diläris, elbetde biz muny hökmän ederiz" diýdiler. Ýusuf ýigitlerine, olar maskalalarına dolanyp baranlarynda, onu bilmekler üçin, olaryň ýene-de gaýdyp gelmekler üçin, olaryň däne almaklar üçin getiren pullaryny ýükleriniň içine salyň diýdi. Wezir olaryň atalarynyň ýanyna dolanyp baranlarynda, "Ey atamyz, bize bir ölçek mukdardaky däne hem gadagan edildi. Doganymyzy biziň bilen iýber, ölçäli paýymyzy düşeni alaly, inanmasazlyk etme, biz onu hökmän gorak" diýdiler. Yakup, "Men size onu iniňizi, diňe öň onuň dogany Ýusuba inanşym ýaly ananaýynmy? Allah iň gowy goraýjydyr, we ol rehimdarlaryň iň rehimdarydyr" diýdi. Olar ýüklerini açalarynda pullarynyň özlerine gaýtarylyp berilendigini gördüler hem de, "Ey atamyz, başga näme gerek? Ine pullarymyz özümize gaýtarylyp berilipdir. Ýene maşgalamyza alyp getirer. Biz doganymyzy gorar we bir düýe ýüki artyk alarys. Bu getirenimiz az mukdardadyr" diýdiler. Yakup, "Siz onu maňa getirjeňiz barada Allah'ın adyndan anılmy söz ähdi peýman berýänçäňiz, men onu hiç haçan siziň bilen iýermerin. Ýöne gababy düşseňiz onda başga" diýdi. Olar oňa anamly söz berenlerinde ol Yakup, "Biziň aýdýan zatlarymyza Allah şahyatdyr" diýdi. Yakup, "Ey ogullarym, şäherde bir derwededen girmäň, aýry derwedelerden girin. Men Allah'dan geljek hiç bir zady sizden soňup bilmerin. Hükümrawanlyk ýalňyz Allah mahsusdyr. Men diňe oňa Allah bil baglaýaryn. Ana medýallar ýalňyz oňa bil baglasynlar" diýdi. Olar atalarynyň emir eden ýerinden aýry derwedelerinden girenlerinde munyň Yakubyň öz ýanynda eden dilegi islegi hasyl bolmakdan başga nesip degmedi. Çünkü bu Allah'dan geljek hiç bir zady olardan soňmazdy. Elbetde ol biziň özüne beren tälimimiz sebäpli alymyýetdi. Ýöne insanlaryň köpsi muny bilmezler. Olar Ýusubyň ýanyna girenlerinde ol doganyny inisini ýanyna aldy. Ýusuf oňa, "Men seniň doganyňdyryn. Bundan beýlek olaryň eden zatlaryna gamlanma" diýdi. Ýusuf olaryň ýüküni tutanna, doganynyň inisiniň goşunyna suw gabyna saldy. Soň bolsa jarçy, "Ey kerwan eýeleri, siz hakyky ogursyňyz" diýip seslendi. Ýusubyň doganlary olara öwürlip, "Näme ýetirdiňiz?" diýdiler. Jarçylaryň biri, "Hökümdaryň suw gabyny ýetirdik. Onu getiren kişi bir düýe ýükü sileg bar. Bu işe men jogapkar" diýdi.
Yusuf'un doğanları Allah kasam ediyariz. Siz anık bilýärsiňiz, biz bu ýere bozgaklyk etmek üçin gelmedik, biz ogry däldir diýdiler. Olar, eger yalan sözleýän bolsaňyz, onuň jezasy näme bolar diýdiler. Yusuf'un doğanları, onuň jezasy ýitiren dadyňyz kimiň ýükünden tapylsa, jezasy ol kişi ogurlan dadynyň deregine alınıp galynmagy bilen jezalandyrylýandyr. Biz zalimler şeýle jezalandyrýarys diýdiler. Yusuf doğanyň ýükünden öň beýlekleriň ýüklerini agtaryp başlady. Soň onu doğanyň ýükünden çykardy. Biz Yusuf'a şeýle emel öwretdik. Çünki Yusuf'un doğanyny hükümdaryň dinine, kanunyna göre alyp galmak mümkin däldi. Ýöne Allah istese başgaça bolýar. Biz İslam kişimizi belent derejelere çykarýar. Her ilim eýesiniň üstünde ondan has ilimli Allah bardyr. Yusuf'un doğanları, eger ol ogurlyk eden bolsa, odal onuň doğany Yusuf hem ogurlyk etdi diýdiler. Yusuf onu olaryň ýapýan ogurlygyny içinde saklady we olara onu aýan etmedi. Öz ýanyndan bolsa, siz has erwet haldasyňyz. Siziň aýdýanyňyzy Allah has gowy bilýändir diýdi. Olar, ey hakim Yusuf, onuň uly ýaşly garry atasy bar. Onuň ýerine biziň birimizi alyp gal. Çünki biz seniň ýaşlyk edýänlerdendiňi, dürs hem dindar kişiden görüp durýar diýdiler. Yusuf, zadymyzy ýanyndan tapan kişimizden başgasyny alyp galmakdan Allah saklasyn. Ýoksa biz hakyky zalimlardan bolarys diýdi. Inni ondan umytlaryny üden soňlar maslahatlaşmak üçin çete çykdylar. Olaryň ulusy ataňyzyň sizden Allahyň adyndan anamly söz alandygyny, o odal hem Yusuf dogrusyna goýberen kemçiligiňizi bilmeýärsiňizmi? Maňa atam ruhsat berýänçe, ýa-da meniň üçin Allah hökm berýänçe, hiç açan şu ýerden gitmerin. Ol Allah iň haýyrly hikmet eýetidir. Siz ataňyzyň ýanyna baryp, ey atamyz, taýyk kiçi ogluň ogurlyk etdi. Biz diňe bilýän dadymyda şaýatlyk edýäris. Biz gaýby beýle dadyň boljagyny bilmeýärdik. Ananmasaň biziň bolan şähermide, şäheriň ýaşaýjylaryna we biziň bilen gelen kerwene sora salyp gör. Biz dogry söýdýäris diýip aýdyň diýdi. Yakup, ýok, siziň haý-höwesiňiz ol işi gözel edip görkezdi. Indi maňa düşeni göze sabr etmekdir. Belki Allah maňa olaryň ogullaryň ählesini hem aman getirer. Taýyk ol ähli zady bilýändir, hikmet eýetidir diýdi. Yakup olardan ýüze urup, wagt biçare Yusuf diýdi. Gam gussadan ýaňa onuň gözleri agardy, kör boldy we ol gaýgy hasratyny içine saldy. Yakubyň ogullary, sen entegem Yusufy ýatlaýarsyň, Allah kasam bolsun, sen ahyry şeýdip agyr keteli ýol gorsyň, ýa-da helak bolarsyň diýdiler. Yakup, men derdimi we gam gussamy ýalnys Allah arz edýärin. Men Allahdan ýinýän wahy bilen siziň bilmeýän zatlaryňyzy bilýärin. Ey ogullarym, gidin, Yusufy we doganyňyzy iýdäň. Allah'ın rahmetinden umidini üzmeň, çünkü kafir kowmundan başgasy Allah'ın rahmetinden umidini üzmez diýdi. Olar Yusuf'un ýanyna girenlerine, ey hakim, bizi we neberemizi gyttyk basdy. Biz buğdaya çalışmak üçin ähmiýetli zatlar bilen geldik. Şonda da bize buğday dol ölçäp bergin we bize sadaka hem ber. Şüphesiz Allah sadaka berýänler silahlar diýdiler. Yusuf, siz nadan wagtyňyz Yusufa we onuň doganyna näme edendigini bilýärsiňizmi diýdi. Olar, eýsem sen hakykatdan da Yusuf mu diýdiler. Ol, hawa men Yusuf, bu bolsa inim. Allah bize merhamet etdi. Dogrusy kim Allah'dan gorksa we sabr etse, taýyk Allah ýaşylyk edýänleriň, dindar kişileriň hakyny, sogabyny köýdürmez diýdi. Olar, Allah kasam bolsun, dogurdan da Allah seni bizden üstün etdi. Taýyk biz hata etdik diýdiler. Yusuf, bugün sizi ýazgarmak ýok. Sizi Allah bagyşlasyn. Ol rehimdarlaryň iň rehimdarydyr. Meniň şu köýnegimi alyp gidin we atamyň gözüne sürtüň. Gözü açylar. Maňa ähli maşgalaňyzy bilen bile geliň diýdi. Kerwen aýrylanyna ýoly düşenine olaryň atasy, eger maňa akly çaşan diýmeseňiz, taýyk men Yusufyň ýysyny alýaryn diýdi. Yakup'un ýanyndakylar, Allah kasam bolsun, dogrusy sen henidem odolky Yusuf diýri diýen ýalňyşlygyňda diýdiler. Buuşlukçy gelende Yusuf'un köýnegini onuň ýüzüne sürtdi we şol wada Yakup'un gözü açyldy. Yakup, men Allah'dan gelýän ilim saýasynda siziň bilmeýän zatlaryňyzy bilýärin diýmänmidim diýdi. Yakup'un ogullary, ey atamyz, Allah'ın biziň günahlarymyzy bagyşlamagyny diläweri, şüphesiz biz hata etdik diýdiler. Yakup, men siziň günahlarynızy bagyşlamak üçin Perwerdigarime ýalvararyn, taýyk ol bagyşlaýjydyr, rehim şepagatlydyr diýdi.
Ählidi jem bolup Yusuf'un ýanyna baranlaryna Yusuf ene atasyny bagyryna bastı hem de Allah'ın islegi bilen Misir'e girin diýdi. Yusuf ene atasyny tagtyň üstüne çykardy we Yusuf'un ene atasy we dogollary onuň üçin secde etdiler. Yusuf, ey ata, ine bu bir wagtky gören düýşimiň ýorgudy. Takyk, Perwerdigarim ony ol düýşi hakykata öwürdi. Ol hakykatdan da maňa ýaşylyk etdi. Çünki meni zindandan çykardy we şeytan meniň bilen dogonlarymyň arasyny bodandan soň hem sizi çölden getirdi. Takyk, Perwerdigarim islen zadyny nepislik bilen bagş eticidir. Takyk ol ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Ey Perwerdigarim, takyk maňa mülkden pay berdiň. Maňa hadisalaryň düýşleriň ýorgudyny öwretdiň. Ey asmanlaryň we ýeriň yaradyjysy, dünýäde we ahiretde meniň eýäm sensiň. Janymy musliman halda algyn hem de meni salihlara ýaşylygyň hataryna goşgyn. Ey Muhammed, ine bu gaýyp habarlaryndandyr. Onu sana bir wahyy edýäris. Olar işlerinde belli karara gelip dödök gurýarkalar Yusuf'u guya taşlamak maksat edilenlerinde sen olaryň ýanynda däldin. Sen her näçe istesen de adamlaryň köpsi iman getirmediler. Sen muňa Kur'andan okuyan öwüt nesihatyňa derek olardan hak soramaýarsyň. Ol Kur'an älemler üçin öwüt ündewden başga zat däldir. Asmanlarda we ýerde Allah'ın barlygyny görkezýän ençe ayatlar, alamatlar bardyr. İnsanlar olaryň ýanyndan ýüze öwürip gapyrlykda geçerler. Olaryň köpsi iman getirmediler. Diňe Allah şärik goşan halda iman getirerler. Allah'ın yaradyjy, arzykal beriji we öýlerini goraýjydygyny ikrar etseler de awadatlarynda ondan gaýryny şärik goşarlar. Olar Allah'ın gurşap alıcı adabynyň geljeginden ýa-da duýman durkarlar birdenke kıyamatyň geljeginden howatyrlanman arkaýyn hatirjem mikäler. Ey Muhammed aýt, ine meniň ýolum budur. Men we maňa erýänler biziň aýdyň kesgitli deliller, Allah'ın inderen ilmi, hikmet hem parasatlygy bilen Allah'ın ýoluna çağırýarys. Allah ähli kemçiliklerden päkdir, men Allah şärik goşanlardan däldirim. Ey Muhammed, biz senden öň hem şäher owa ilatyndan bolan adamlara wahyy berdik. Olar yer ýüzünde aýlananlarynda öýlerinden öňkü kişileriniň soňunyň nähili bolanyny görmeýärlermika? Elbetde Allah'dan gorkýan kişiler üçin ahiret ýurda haýyrlydyr. Aklyňyzy ulanmaýarsyňyzmy? Peýgamberler Allah'ın adamları dogry ýola saljagyndan umytlaryny üzüp, öýleriniň ýalan hasaplanýandyklaryny bilenlerinde olara biziň kömegimiz gelip ýetdi. Biz islan kişimizi halat ederiz. Ýöne günäkär kowmdan biziň azabymyz hergiz ýerine gaýtarylmaz. Takyk, olaryň peýgamberleriň kıssalaryna akyl eýeler üçin ibrat bardyr. Bu Kur'an toplanan bir söz däldir. Tersine özünden öňkileri Tewraty, Zeburi, İncili, tasdiklaýjy, ähli zady düşündirji, iman getiren kowm üçin dogry ýol görkeziji we rahmet bolan kitapdyr.